Şulaydymyň öňünden halifamyz Gurt Ýakubow aýdyp geçipdir. Şu magtumuly işanyň her bir ýazan goşgusynyň özüniň bir taryhy wakasy bar. Bu goşgusy iýlamaýan bolarmy diýen goşgusy. Bu goşgusynda magtumuly işan şu dünýäniň köp hasretlerini gören adam onuň üçin ogly dünýeden gaýdanda ogluny ýad edip göz ýaş edip durka yararlar, dostlary magtumulaga siz dagy bu dünýä akyl ýetiren adama näçin beýle gam çekip ağlarsyňyz diýende haýwanlar öz balasyny bilipdir, adam ogly nädip dursun diýip öz yararlaryna aýdan gurulýar diýär. Sayray ilemeyan ey bolar. Ay bir bilbil yitirsey kızıl laleziney hasretinden söylemeyan ey bolar. Elinden gitsey eşeğin, kurrese elinden gitsey eşeğin ey del murup dört yana gözler ey uşağın. Ay akmaya aldırsey elden köşeğin ey bağrın bozup bozlamayan ey bolar. Aman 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 kulağın ey döke döke göz yaşının ey bulağın. Ay akceren aldırsey elden oğlağın ey meley meley gözlemeyen ey bolar. Ay ayrılga adam oğlu neylesin ey kim alır görmeyen acele hilesin. Ay maltumul hayvan bilse balasın ey adam oğlu ağlamayan ey bolar.
ey adam oğlay ağlamayaley bolar mı meley meley gözlemeyaley bolar mı